Aleyhisselam aýdypdyr, hemmeňiz inşallah bilýändirsiňiz. Bilmeseňizem öwreniň şuny. La ilahe illallahu wahdehu la şerike leh, lehul mulk we lehul hamd we huwe ala kulli şeýin kadir. Ymam mydam parzyň ýüzünde aýdýandyr şuny, la ilahe. Şuny bir adam ýüz depe bir günde aýtsa, on gul azat eden ýany. Yslamda Käfiriň ahyr esir bolýa-da jeňde. Senem esir bolsaň gul gyrnak bolmaly, ondan hem esir bolsa. Yslam şoňa teşwik edýär. Kasamyň kefaretinde gul azat et, gatly hatada gul azat et, zeharda gul azat et. Hawa, üşür zekatyňdan gul gyrnaklara ber. Ynha, ýüz depe şuny aýtsaň, on däne gul azat eder ýanak, ýüz däne-de sogaby bar, ýüz däne-de kiçjik günalardan aýrylar. We kânet lehu hirzen mineşşeýtan, Şo gün şeýtandan gorag bolar, ýagny şeýtan töweregiňe gelmez tä agşam ertir aýtsaň gün batynça, agşam aýtsaň daň atynça. Kyýamatda-da munuň sogaby ýanak hiç kim sogaby gazanyp bilmez, meger bir adam şunuň ýanak ýüz depe aýtsa ýa mundan känräk aýtsa. Bir erşady şy Pygamber aleyhissalamyň. Şi Sahihi Muslimde gelýär şi hadys, ýagny sahyh hadys. Ýene bir aýdan zady, ýagny.